Fetih Suresi. Fetih Suresi Medine'de inen sürelerden ol 29 ayetden ibarettir. Fetih sözü yeňiş manysını anladýar. Bu sürede yeňiş we üstünlük barada gurrun gozganýanlygy üçin ol bu at bilen atlandyrylypdyr. Sürede münapyklaryň hal hereketleri, muslimanlara wada berilen yeňişler we olaryň häsiýetleri barada gurrun edilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Ey Muhammed, taqiq biz sana aşkar uly yeňişiň ýoluna açdyk. Allah bu yeňişi seniň öten we gelecek ähli günahlaryny bağışlamak, sana öz nigmatyny dol nesip etmek, hem de seni dogry ýola gönükdirmek üçin müýesser eder. Şeýle de Allah sana uly bir yeňiş bilen golda bermek istedi. İmanlarynyň hasy artmak üçin müminleriň kalplaryna imanlary bilen aramlyk ýindiren oldur. Asmanlaryň we ýeriň goşunlary Allahynyňkydyr. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Bularyň hemmesi mümin erkekleri we mümin aýallary aşagyndan derýalar akan cennetlere, ol ýerde de ebedi galmak hem de olaryň erbetliklerini örtmek üçindir. Bu Allahynyň ýanynda uly bir üstünlükdir. Şeýle de bular Allah hakdaky pikirleri erbet pikir bolan münapyk erkeklere we münapyk aýallara, Allah şärik goşan erkeklere we Allah şärik goşan aýallara azap bermek üçindir. Müslümanlar için arzu eden erbetlik girdabı olaryň başyna bolsun. Allah olara gazap edip, olary näletlendir, hem de olary dowdak taýarlandyr. Ol barıljak nähil erbet ýerdir. Asmanlaryň we ýeriň goşunlary Allahynyňkydyr. Allah gudraty güýçlüdir, hikmet eýesidir. Taqiq biz sen şaýat, buşlaýjy we duýdurjy edip ýerdik. Ey müminler! Biz peygamberi sizin Allah ve onun ilçisine iman getirmeniz, ona gollap vermeniz, ona sila hormat koymanız ve ertir akşam Allah'ını tesbih etmeniz için iyi verdik. Taqiq sana ahd berenler aslında Allah ahd berenlerdir. Allah'ın kudret eli ahd edenlerin ellerinin yokarsundadır. Kim öz beren sözünden dänse, taqiq ol öz karşısına däner. Emma kim Allah veren sözüne vepaly bolsa, Allah ona uly sila berer. Çarwa arablaryň söwüşe gitmän iza galanlar sana, bize mal mülkümez we maşgalamyz gaýgy alada bolly. Sen biziň üçin Allahdan ýalkaw dile diýerler. Aslında olar dilleri bilen ýüreklerine bolmadyk zada diýerler. Sen olara, eger elbetde Allah size zefer ýetirmek istese, ýa-da size bir peýda bermek istese, sizi ondan goramağa kimin güýji ýeter? Diýip aýt. Allah siziň edýän ähli işleriňizden habardardyr. Ey münapyklar! Aslında siz peýgamber we müminler hiç haçan ýygyna, maşgalalarına gaýdyp gelmez diýip pikir etdiňiz. Bu ýagdaý boş arzuw siziň ýürekleriňizde bedelli, hoş görünni. Siz erbet guman etdiňiz we helakçylyga uçuran kowum bolduňuz. Kim Allah we onuň ilçisine iman getirmese bilip goýsun. Taqiq biz kapırlar üçün alablı ot taýarladyk. Asmanlaryň we ýeriň mülki hökümrawanlygy Allahynyňkydyr. Ol islanynyň günahyny geçer, islanyna hem azap berer. Elbetde Allah bağışlaýjydyr, rahim şepaatlydyr. Siz ol jolar almagy denizde söwüşe gatnaşman ýyda galanlar, ruhsat bolsa biz hem siziň ýygyňyza düşdük diýdiler. Şeýdi bolar Allahynyň sözüni hökmüni ütgetmek isleýärler. Sen olara, siz hiç haçan biziň ýerimize düşüp bilmersiňiz. Sebäbi siz hakda Allah muny öň aýdyp goýupdy, diýip aýt. Sen beýle diýsen olar, ýok. Siz bize görüpçilik edýärsiňiz diýerler. Ýok, olaryň içinde muňa düşünýänler ören azdyr, köpsi düşünmezler. Sen ol söwüşe gatnaşman ýyda galan çarwalara, siz tiz wagtda ören güýçli we ýowuz söwüşçiň bir kowma garşy söwüşe çağırýarsyňyz. Ya siz olara garşy soňuna çelle söwüşersiňiz, ya da olar uruşsuz müslüman bolarlar. Eger siz bu gezek emre tabin bolsaňyz, Allah size ajaýyp sila berer. Emma siz mundan höňüm ýüze uruşyňyz ýaly ýene de ýüze urup söwüşden gaçsaňyz, size jebir jepaly azap bilen jeda berer diýip aýt. Söwüşden galmakda köre günah ýokdur. Agsaga günah ýokdur. Hassa ýatana hem günah ýokdur. Kim Allah we onuň ilçisine tabin bolsa,
Allah onu aşağından deryalar akan cennetlere salar. Kim tabiilikden yüze vursa, ona hem cebir cepalı azap berer. Elbette Allah Hudeybiye'de ağacın aşağına sana ikrar, ahd peyman veren müminlerden razı olanlar. Allah onların kalplarındaki ihlası bilýänligi üçin olara aramlyk indirdi. Olar tiz wagtda amala aşjak ýeňiş we gazanjak köp oljalary bilen sylaglady. Elbette Allah gudraty güýçlüdir, hikmet eýesidir. Allah size ýene-de köp miktarda olja aljaňyzy wada berdi. Bulardan häzir size şulary berdi we müminlere bir alamat bolmagy hem de sizi dogry ýola gönükdirmek üçin insanlaryň elleriniň ıza ediyetlerini sizden ayırdy. Size henüz takdir edilmedik, berilmedik başka oljalar hem vardır. Allah olary gurşap alandyr, bilýändir. Tahqiq Allah'ın ähli zady güýji ýetýändir. Eger Mekkeli kapirler sizin bilen söwüşselerdi, elbette olar iýlerine öwürüp gaçardylar. Soň hem özlerine dost we kömekçi tapyp bilmezdiler. Bu Allah'ın öňden bäri dowam edip gelýän kanunydyr. Allah'ın kanununa hiç hilli ütgeşik tapyp bilmerdim. Ol Allah size Mekke'nin içinde olara, kapırlara karşı yeňiş bereninden soň, olaryň ellerini sizden, sizin elleriniz hem olardan çekdi. Allah sizin edýän ähli işlerinizi görýändir. Olar inkar eden ve sizin Käbe ziyaret etmeňize hem de gurbanlyklaryň barmaly ýerlerine ýetmeňine päskel bolup saklanlardyr. Eger siz Mekke'de tanamayan erkek ve ayal müminleriniz bilmeden depelesediňiz, günah kazanardyňyz. Bu sebäplen siz ulyg inancı ökünje galardyňyz. Allah muny bilýändigi üçin sizin Mekke'ye girmeňize ruhsat bermedi. Bu Allah'ın islänyne rahmetine salmak üçindir. Eger olar Mekke'däki muslimanlar we kapirler bir-birlerinden aýry-aýry ýaşaýan bolsalardy, elbette olardan inkar edenlere ýowuz azap bilen azap bererdik. Kapirler öz kalplarında gahar gazaply öýke kinäni, İslamdan öňki nadanlyk öýke kinäni ornaşdyrdylar. Allah hem öz ilçisiniň we müminleriň kalplaryna özüniň aramlygyny indirdi, ornaşdyrdy. Olaryň ýüreklerine takwalyk sözüniň manysiniň ornaşmagyna himayet etdi. Olar bu söze iň hakly hem de münasip kişilerdi. Allah ähli zady bilýändir. Elbette Allah öz ilçisiniň düýüşini dogry çykardy. Allah halata sizi hökmän amanlyk içinde, hac ibadet üçin saçlaryňyzy tiýirdirip we gysgaldyp gorkuda salamatlyk bilen Käbe hökmän giýersiňiz. Allah sizin bilmeýän zadyňyzy bilýändir. Ol size bu ýeňişden öň ýakyn bir ýeňiş berdi. Öz ilçisini ähli dinlerden üstün etmek üçin dogry ýol we hak din bilen iýberen oldur. Şayat hökmünde Allah yeterlikdir. Muhammed Allah'ın ilçisidir. Onun yanındaki müminler bolsa kapırlara ýowuz, öz aralarına bolsa bir-birlerine rahimlidirler. Sen onların Allah'ın fazly keremini we razylygyny isläp, ruku we secde edýändiklerini görersiň. Olaryň ýüzlerine secde izinden galan alamat nişan vardır. Bu olaryň Tewratdaky beýan edilen aýratynlyklarydyr. Olaryň İncildäki beýan edilen aýratynlyklary bolsa, gögerip gitdigiçe güýçlenip ýognaýan we öz gowresine dayanýan bir ekin misalydyr. Bu ekin daýhanlaryň gownuny yarandyr. Bu Allah'ın şeýdip şu ekin ýany musulmanlary köpeldip güýçlendirmek bilen kapırlaryň has hem gaharyny getirmek üçindir. Allah iman getirip ýaşy işler edýänlere ýalkyw hem de uly syla wada berýär.